Hala ne? Bol göç Geldi mi? Şuna arayın da oyaydı. Bir. Göre lan näme diýänni? Ony. Hany geldi? Düştün maşindan. Hem gelsen onu. Yetişme ferede. Ey Han! Gel evveri. Gel ev gürlesen ev. Dost brat, ya doğru. Gel ho, oğlanlar bile falanmaz gitti. Bol ya gelle arayı. Yubar kuraylı. Bolon bolsun. Näme bolun bolsun näme? Kalan. Assalamu alaikum oğlanlar. Özüňden bilbe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Geleýin näňe we? Gallaň gitdiň ay. İlkä okuw diýen boldun. Soň işdip başa gaýtaran bolýan. Öýleneniňe gürrüňde metsek gel. Bolýar. Oğlanlaram, eliň asta. Gowjut. Edil el açmak için lokman tebebe uğramak görene mi deyip dursanız? Ben Açar ne var mı? sebep de ama. Ya nara. Birden can. 3-4 tane saklı ucağa sarkıyor oğlanlara. Bol bol. Unuttun dem. Tan turan körpü. Geç otur. Öňe köçüden ýygnanan wagtyň. Indi näme? Hele oý bilen akby. Näme boldy? Dinleyen oğlanlar. Kämillik dip bardatpa. Şodat men durmuşumu düp götür üt götür. İki dağdan haytam orta bir yerin taylamalı. Ondan. Ya köçeni ya da kämilliği. Bak. Men haytan taylanıma ödüňiz görýär. Sebebi köçe meni şu dereceme yitiren nokta. Näme diýen bolýar ýa? Ay. Bolmaýan masma diýýär. Şoň şüne men gowsy we taýla balan ýolum bilen bol bereýin. Onnom näm? Elasma şundan bir ýerden pul tapmaly akyr. Ya oňam dogry. Sebebi men siz ýala bilen bilen okda. Alım. Noş bolsun oğlum. Yer. Tam bol ya goçani. Suuna mayar şekka mena.